Sahabe-i kiram razyýallahu anhumda bir ynsanlar ki sahabala Allah tebarek we taala şolaň imanlaryny bize imany meýary iman karar beripdir. E her zadyň bir meýary bolýar, gyzylyň bir aýary bolýar-da şo gyz aýal ýa gyzylyň aýary biz çar aýar bolýar, hijde aýar bolýar. O umumda hijde aýar şu wagt bazardaky gyzylda. O şoň aýaryna görä mähek gurýarlar. Sen wagty bir zat täwil berýärsiň, aga şoň aýary näçe? Otam hem mähek gurýar, öz bir çoty gurýan ýeri bar. Şonda bar endazigir etýän bir sili has bir öz ämallary bolýar. Şoň sen emal edip şunda falança gaçygy bar şoň diýýär. Muň diýýär demri kän muň diýýär, muň nograsy kän muň diýýär. Ýa hijde aýarmy, ýa bisçar aýarmy, ýa talaý sefide nagadar şoň. Ha, talaý sorhy nagadar şoň. Şuny aýar gurýarlar musulman dogan. Otam imanyň aýary Näme? Sahabe-i kiram razyýallahu anh. Allah tebarek we taala maňa saňa şol sahabalar ýalak bolmaly diýipdir. Fe in amanu bimisli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Fe in amanu eger iman getirseler insanlar bimisli ma amantum bihi siz sahabalaryň iman getirişi ýalak iman getirseňiz faqad ihtadaw pes gat'an siz hidaýat tapan adam diýýär. Indi meýary imany maňa saňa Allah tebarek we taala sahabaňy goýupdyr. Bize pygambarymyzyň iman getirişi ýalak iman getirmeli diýmäpdir Allah taala. Şon pygambarlaryň imany ýalak biz iman getirip biljek. Iman üç form bolýar diýe. Bir iman ma hemişe göňe gitýär diýe. Bir iman ma hemişe duran ýerinde sabyt. Bir iman ma etekde gaçýar göňe-de galýar. Zeýif-de bolýar, gawy-da bolýar diýe. Ol imany ki hemişe göňe galýar, pygamberleň imany. Olaňkyda hiç wagtda kemelmek diýen zat ýok. Şol olaň irtibaty mustagym, Allah tebarek we taala olary özi intihap edipdir. O bir kesbi zat däl, wehbi zat pygamberçilik diýen zatlary. Ol bir pygam, ol bir imany ki hemişe sabyt du, üýtgemeýär ol. Ol perişdeleň imany. Ol hemişe olar şol sabyt duran ýerinde du, olar üýtgemeýär imanlary. Ne kemelýär, ne känelýär gowwat zäf taýdan. Emma ol bir imany ki kemelip du, känelip du gowwati zäf taýdan ynsanyň imany. Keşe ynsan eger özüni gaw mejlisde bilen, gaw jelesele bilen, gaw bernamele bilen, Gaw dostla bilen, gaw hanybadala bilen, gaw nişestle bilen me'nus edip-de, şola bilen özi zendegi etse, onda şol adamyň imany gawylanýar. Onuň bereksine-de ýok, ters jelesä barsa, ters filmleri gördese, hylafy şeriýet zatlary gulak assa, bolar-bolmaz dostlar bilen gezse, onsoň o-da dogry şo ynsanyň Şeýtanlaryndan bolan adamlar bolup çykypdyr ýoldaşlary, gelipdir bular näme etýärler ynsany gomrah etýärler ynsanyň imanyny zeýiflendirýärler musulman.